O da yaşacı oğlanına qaliyanmış. Göreyli şu yaşacı oğlan ne işe diye. Göreyli şu yaşacı oğlan ne mi derece ayet diye. Göreyli şu yaşacı oğlan Taif şehrinin emiri oluyor. فكان إذا رجعوا إليه ناموا خرج فأمد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. O yaşacı oğlan ne etiptir? Ol yankı onun 5 nefer peygamberimizin yanına varıp görüp gurrun edip iyidine kaydıp gelip öyde yatanlarına men ne bir aylan salan edecek Medine-i Münevvere'nin içine deyip kaydıp gün peygamberimizin yanına gelip ya Resulallah men sen okuyan Kur'an'ın qowu veriyen men iman getiresim geliyor bana Kur'an öğret da deyiptir. Vestaqra'al Kur'ana ve aslama sirran min ashabihi. Peygamberimizin mübarek ağzından ağız ba ağız Kur'an öğrenip Peygamberimizin önüne kol bo kol Müslüman bolupdyr, yoldaşlarını eşittirler. Yaşacı oğlanın ediyen işi ha. Yaşacı oğlanın ediyen işi ha. İn içinde kişicikleri yük saklasın deyip koyan oğlanlar ha. فاختلف إلى النبي صلى الله عليه وسلم مرارا حتى فقه. Bineme ediptir. Hatta her gelirlerini olar öye geliyorlar daha. Ha bolya siz oturun indi men gidecek deyip gelip alim oluptur Peygamberimizin yanına qatnap. Ne forum qatnaptır? فإذا وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم نائما عمد إلى أبي بكر رضي الله عنه فسأله واستقرأه. Şolar öye gelinin bir yortuk gidip belletmeyen Peygamberimizin yanına var yanmıştık. Gece ya günlü. Eğer Peygamberimiz uykuda olsa, yatan olsa, yuvaş açıktan Peygamberimizin yanından gidip Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın yanına var. Bana Kur'an öğret deyip fakat zat sorap ilmi öğreniptir. Hatta bir neçevinne kan ilimleri bilip alim olupdur bir yaşacı oğlum. Hadir yoldaşları haberi yok. Ey cemaatler, ey Müslümanlar, ey hacı dede, ey cavan dost, ey kasip, ey karment, ey işi başı şuluğ adam, ey yetişmen yeren, ey kan oğlun şoğu gözlep, qaribon şunu kovalap veren insan, Müslüman. Adam bir iş bitireyin neyse, başı şuluğ da olsa, yok yerden vakt tapıp imanını, ilmini, dinini evi alıp gidip bileyen ha. Ay men başım şuluk, ay men yetişmeyen, ay men oğlan şovma, ay men öyme mihman geliye, ay men zindigi qavalayan, ay bir mahal zat bahatçılık boluptur, ay näme boluptur, ay zindigi da dipmek, hemmesi näme? Özüňe allamak başga hiç satdadı. Yönü olaqan bir iman ve din ve Kur'an Allah'ın nuru nesip etmesizlik başka hiç satdadı. Bu zat oğlanı özde. Olar yadap yatmanı gelenini vaktan vakt tapıp, fırsetten fırsat tapıp, vurup yıkıp az vakta yoldaşlarını belletmeyince iman öğreniptir. Näme diýdi ol ýaşy? O görnüpdi näme diýdi ol ýerligi. İnsana Hudaý Taala imek, içmek, el, ayak, göz, gulak, kudret beripdir da, o mına heywana da beripdir. Bebrinki de var, pelenginki de var, kaplankı da var, şiirinki de var. Emma insana Allah Taala haklı beripdir. Hamany bir bebir, bir şiir, bir kaplan, bir zady darga deyin neyse, hemme güýji agzynna eline, başga güýji yok. Emma insan oturya pikir ediye. Men bir zady darga deyin neyse, ediyen bername rizileri bilen hana vadaları dargatya insan. İnsan şehirleri dargatya. İnsan kendi atlı dargatya. İnsanın haklı var. Haklını, pikrini ortaya koyup dargada biliyor. Hemen tor, soğab işten çürüyümde, hayır işten çürüyümde, o işten çürüyümde, imandan çürüyümde, Kur'an'dan çürüyümde. İnsanın haklı var. Haklından istifade ediyor, dünyana avad ediyor. Aklından istifade edip imanın bereketi bilen.
Kan adamlar Kur'an'la etiptir. Kan adamlar imanlı etiptir. Kan adamları Allah Teala'nın zikrediyen etiptir. Hakıl bilen istifade edip Allah'ın çağırıp uğrap bilye. Heyvanı yok hem zatla. İnhe bizade oğlanı hakılından istifade etiptir. Ha böyle gelirlerine böyle yağda yatıp kalarlar. Men fırsat dedi o gidarın niptir. Adam başarıya da näme deyinliydi. Hudaý Taala kudret beripdir da. Ey besa, üstünden hadir geçmeýliň. Gurrun iyidine hadir heves etmeýliň. Şu zamana gerek gurrun bizade oğlanjyň gurrun. Ey besa devlet ki ayet gah pişe bir devlet bir gerdet uzera Hazreti Mevlana aydiye. Ey cemaat altının suulen yazıp koymalı gurrunlar aşla. Cennetin akar suunu elimiz yetýän bolsa şoň bilen yazıp koýamaly. Ey besa devlet ki ayet gah pişe bir devlet bir gerdet uzera Hazreti Mevlana näme diye. Kan adamlaryň üstüne nigmat iman, Kur'an, bereket üstüne gelipdi. Men bundan bizar dip aňyrsyn gözläp geçip dipdir. Üstüne gelip öti. Kuzuklap tutamaly. Kowlap tutmak gerek ya, faqat kuzuklamasa galy. Men bundan bizar dip aňyrsyn mak geçip dipdir. Ey besa devlet ki ayet gah pişe bir devlet begerdet uzera. Näjire nigmat üstüne sallam tuqa özünü bir gurrüne, bir filme, televizyona, bir bidereki çupuç gurrüne güýmep, näjire bereketten galýa dipdir. Üstüne sallam tuqa bilen. O ýanyňdaky ýoldaşlary Peýgamberimiz bilen gurrun etipdiler. Mescide girip çykypdylar. O häzir gadryny bilen bizat ýaşajolan otagyny oti, öýünni oti, bu ogrinçadan Resulullah'ın ýanyna gelip tuqam dip gadryny bilip, Kur'an öwrüp, musulman bolup ahiretini abad edip oti. Şodur şu ders ýalmaýşy, näzire geçjek şu gurrun üstünden. Bala şodur şu iman gurrun. Ondan ne beter gen gurrun. Ey cemaatla, ey jawan dost, ey hacı däde. Şnäme dip ýaşajyk oglanlar imany kän durýar ýaşullardan. Bir adam aýrylanda mirasy öden. Garry heleyba hiç. Hey jan ogullar, ay can aktıklam, can gıylam, Hudaý näme diye, Peýgamber näme diye şonu ede weriň dip häzir eşdilen akda. Bile häzir eşdemedak halkyň içinde gezipbäs. Ulu kon adam bolupdyr ha, bu nerti dünýeden gitjek ka ödi. Onu da şu kefe aydana, emme ýaşaçyk şu oglallary ba, ýa aktyklary ba da hamany merhumyň, ay bolardy. Ay şin bir ýaňa ýetirsenem, ay şin bolar edeliň de goýar edeliň, ahunjan bir böl tamam et, doga et diýeti ha. Emme şin niçe ýaşaly qorraklar şonu kabul eden akda. Hatta ahunjan bölünden sonra doga edenden sonra da özümüz bilerson, özümüz görerson, näme derson nip bilimsirip öz şudurşuny pikir, şudurşuny qut bolup din iman orta oklamany ýöne ýola salyp goýberýär yalandan ahunjany. Emme ýaşaçyk oglallary hamany aktyklary dagda jowan oglallary ay dädi bolar diýip bir pata galdyr, kime galdyr şu dünýe dip ýaşaçygy aýdyp ha. Ola qollary aýdan aktaşon. Näme dip beýle bolmaly adam? Bilen başlaryň gurruny ha. Şiýaşaçy oglan da ýort musulman bolupdy. Ola qollary öz başyna pikir, özüni bilerson, görerson, nikispe ola qollary. Peýgamberiň ýanyna bolup. Ey jawan dost. Şon bir ikimiziň gurrunymiz. İkimiz ders almaly. Nämeden Peýgamberiň mübarek agzyndan çykan sözi göreli. Yahramu ibnu Adam ve yashibbu fihi isnatani. Biz de ulalamızda şeyle olyasa, ondan şu mahal fırsatın kadrini bileyli. Peygamberimiz näme diýipdir? Adamın tabiatı ululluğu içe iki ahlaki täzelener diýipdir. İki ahlaki ýigdeler diýipdir. İki ahlaki gawy bolar diýipdir. İki zat içinden täzeden dörer diýipdir adam ululluğu içe. O da näme? El-hirsu alel mal, el-hirsu alel umr. Ravahul Bukhari ve Muslim. Adam ululluğu içe bir mal dünýäni arttırasy gelýär, bir de ýene kän ýaşasy gelýär diýipdir. Emma jawan wagtynda hamany bir sahylyk etmeli bolsa, pul çykarmaly bolsa, ýa bir gowkep aýtmaly bolsa, gören haşmary kän içinde. O ulukon durandyr, jawan oglan orta oklap durandyr.
Bir zat bağ bolsa ortadadır. Emma ululluğu içe şu orta oklat bilenek da malını. Näme? Ululluğu içe adam haris bolýar, insanın tabiatı şeyle. Hamana bir gowa adam da bolsa 20 ýaşynda hamana bir münkmen çıkaryanmıştıkda ay al dünýäni alanmamy diýip şol adam 40-50 baranda şonu çıkart bilmeýärdi. Inni dünýä haris bolýar adam ululluğu içe. Resulullah aýdypdyr insanyň tabiaty şeyle diýipdir. On bir adam dünya karis bolsa näme bolýar? Dinini verir. Ol şo ýaşulla we peýgamberiň ýanyna näkile. Şola da inni ululup barýaly musulman bolsalar pullaryny verir bolarmy kadip hatta işte görersiňiz. Biz musulman boljak ýöne zekat berjekkä diýär şol adamlar. Gör adamy. İşte işlersiňiz görüriň onu. Şola musulman boljakdan ha ýöne pullary 50 dermi kadip bir zat bolarmy kadip gaýga dip bäle. Emme ýaşajak oglallary görüpdi hak giripdir içine. Musulman bolupdyr. Resulullah'ın düýbünde oturupdyr. Fursatyň gadryny bilin. Onun munyň kefine allanyp dagy bir şebekelen kepleri, mahwarlan kepleri, internetin içindäki ya nefs, ya şehwet, ya dünýä, ya falan nipir, necis, bolmaz, hafa, kesif adamın kef sebepli ak nuri imandan daşa düşämäýdi. Ay ululaňda dogrulamazlar, 40 baraňda dogrulamazlar, 50 baraňda dogrulamazlar, dogrulamaz. Dogry boljak bolsa ýylyň üçin gözläp gör, kan adam dogrulardy. Öňküden pes bolsa bolýar, öwütüşip bilenak. Yaş wagtynda kadryny bilmeli. Yaşlygynda toba kılsaň, tä ölünçäň gönenörsiň. Garryganna toba kılsaň, gönelýänçäň gömülörsiň. Garry türkmen aýdypdyrmyn 1000 ýyl bäri. Yaşlygynda toba kılsaň, tä ölünçäň gönenörsiň. Şu mahal jowan wagtynda şu mejlisleň gadryny bilip sokulşsaň, ölünçäň ha falan mesele şey diýip de ahun, bäbila bizredir, bila şijredir, we Hudaý peýgamber aýtdy baş üstüne diýersiň, gönenörsiň. Emme garryganda toba kılsaň, gönülýänçäň gömülersiň. Garryganda eliňe tesbih alan bol, beýden şeyden skolaň, alham kul wallaň dogrulançaň, ýeriňe çygyny ýatandyrsyň diýipdir. Ine garry türkmeniň aýdýan kefşi. Fursatı şymahal kadryny bilmeli. Jowan wagtyň, hatda biziň fiqh, halal haram kitabymyzda bar. الشاب العالم يتقدم على الشيخ الجاهل في المشي والجلوس والكلام كذا في الهندية كتاب الكراهية باب الثلاثين bir جوان oğlan bolsa alim bolsa bir qarry bolsa jahil bolsa alim dä bolsa bir جوان oğlanma alim bolsa bir qarry adamma haji sofi el tesvili ýöne ilmi ýok bolsa keplemede evvel جوان alim başlamaly. Oturmada evvel jowan alim oturmaly. Turanna evvel jowan alim turmaly. Jaýda şonqy, örkde şonqy, makanna şonqy diýip diýär. Abu Hanifa'ň ilminiň içinde başy gördüm. Näme diýip? Ilminiň bereketi bar. On küýdesiniň içinde, on gowresiniň içinde, näme? Ýaşulyň içinde hamany küýdesinde suw bar. Emma mun küýdesiniň içinde altyn bar, kümüş bar, gyzyl bar, tala bar. Haýsy biriniň arzeşi bar. Be ol ýaşaçyk ahun ýaşul olokon garrylara emetmedi, o beýrak jaý bermedi. Ýok, jaý şonqy. Abu Hanifa aýdýaşyny. Ama Magdam aýdýaşyny. Peýgamber aýdýaşyny. Şo ýaşaçyk oglany bar. Peýgamberimiz Taifyň imamy bolsan diýipdir, musulman bolandan soňra. Alan gurdugyny aýdydy. Wa hada Usman, şo ýaşaçyk oglanyň aty Osmanmışdyk. Huwallazi mana'a Saqifan bi khutbatihi كنتم آخر الناس إسلاما فلا تكونوا أولهم ارتدادا. Ulağasın ýaşaçyk oglanyň gurruny daşy ýaşaçyk oglan musulman boldy. Peýgamberimiz şonu näme diýär? Sen Taifyň imamy boldypdyr. Taif soňra musulman bolandan soňra ha. Imamy amiri bol, hakime şäher bolsan diýipdir. Hop boldy. 2-3 ýyl soňra peýgamberimiz dünýeden geçýär. Taifyň adamlar hemmes kafir boljak bolupdyr. Muhammed a geçdi öňkü ýolumyz bilen bolaydyň diýjek bolupdyrlar. Ýanky ýaşaçy oglan näme diýipdir? Hakime şäherda adamlary üýşürip aýdypdyr. Ey Taif adamlary diýipdir. Özüňiz ahirin musulman bolýaňyz diýipdir. Utanmaýaňyz evvelin kafir boljak bolýaňyz diýipdir. Ýanky ýaşaçy oglanyň diýen işi. كنتم آخر الناس إسلاما فلا تكونوا أولهم ارتدادا. Özüňiz täze musulman bolýaňyz diýipdir.
Näme Muhammed dünýeden geçdi diýip kafir boljak bolýaňyz diýipdir. Utanmaýaňyzmy diýipdir. Näme bir haya millet bolýaňyz siz diýipdir. Kuntum ahiran nasi islaman fala takunu awwalahum irtidada. Yanqı yaşazyk oglanyň hutbasy şa. Tarihde seft bolup ýalfyllap duran, nurana bolup duran mübarek sözü şa yaşazyk oglanyň. Hey Taif ähli diýipdir. Peýgamber dünýeden geçenne aleyhissalatu vesselam gözümüzün nuri, başımızın tacı Resul ajan bir wafany äpberenne Taif'in adamlar eşitip kafir boljak bolupdyrlar. Ay inni Muhammed gitdi öňkü ýolumyz bilen bolayly. Oham ýanky ýaşazy bolan hemmelerini üýşürip, özüňiz ýan 2 ýyl boldy musulman bolanyňyza diýipdir. Näme indine basym kafir boljak bolýaňyz? Ak iman menen boluň diýip Taif'in bir adamy kafirlikde eltmäni saklapdyr da imanda. Ta ölýünçe goç ýigitden ýay bilen kaman gitmezmiş diýe maktan bolýşan. Ta ölýünçe goç ýigitden ýay bilen kaman gitmezmiş. Merd oglandan, imanly gaýratly oglandan ok bilen ýaýmydan bardyr. Ýani näme? Gaýraty bardyr diýdi. Ýaş daýa oglan, jawan oglan, ýigit oglan ta ölýünçe goç ýigitden ýay bilen kaman gitmezmiş. Şyn hakykat merd oglandan ok bilen ýaýmydan bardyr, arkasynda tir kamany bardyr. Ýani näme? Gaýraty bardyr diýdi. Bu oglany gör. Gaýraty bar. Yaşaçyk wagtynda musulman bolup, yaşaçyk wagtynda uly milleti imanyň içinde alyp galypdyr. Hudaý ondan razy bolsun we razydyr. Hudaý Taala dostlarynyň içinde goýsun inşallah.